Thomas Pascal'ın gelmegi bilen ýurdun tas ähli kunjoklarynda diýen ýaly eýem ençemi ýyllardan bäri dowam edip gelýän we tok üçünçiliginiň kadasyna öwrülen ýetmezçiligi gaýtalanyp başlaýar. Lewapda howanyň gyzgynlygy 40 gradusdan hem aşan suwunlarda ýaşaýjylar, soltanda tövdegärler we idara kärhanalar elektrik energiýasynyň üçünçiliginiň ýygyderli kesilmeginden we onuň kuwadynyň pesliginden izir çekýärler. Türkmenawatda günüň dowamynda 11-den tä 17:00 çelin tok berilmeýär. Jokrama ıstada kondisionerler, soğuducular işlemeýär. Adyk önümlerini saklamak kynlaşar diýip atlandyrylmasyzlygyny soran Twitter'däki habarçylarymyzyň biri 21-nji iýulda gurrun berdi. Onuň sözüne görä elektrik togy kesilende adamlara hiç bir düşündürüş ýa maglumat berilmeýär. Eger adamlar jandurmasyzlyk edip ýüz tutsalar, olary plan ýerde awary boldy, timleri bejerýär diýip başdan sowma jogap berýärler. Käte tok 1 sagatdan 2 sagatdan beriler diýärler. Emma köplenç adamlar togy has köp garaşmaly bolýarlar. Şol bir wagtda Türkmenawatlylar berilen togyň kuwadynyň hem gözüňde tutulan 220 wattdan pesdigini aýdarlar. Munyň netijesinde ýylat haladilnik sowudyjy telewizor ýaly uýhujuluk abzallaryny hem kadaly isledip bilmeýär. Yerli ýaşaýjylar bu sebäpli elektrik enzamlarynyň ýanyp bozulýandygy baradaky arşikaýetleriniň hem netijesiz galýandygyndan diýrenýärler. Azatlyň habarçysy bilen anonimlik şertinde söhbetde sulan yerli hünärmenleriň biri togyň ýygy-ýygydan kesilmeginiň kuwadynyň pes bolmagynyň sebäbini şäheriň könülip sandan çykan elektrik transformatorlary bilen düşündirdi. Onuň sözlerine görä şäheriň aglaby tewitlerindäki entek Sowet döwründe gurulan transformatorlar könülip bugünkü günüň talaplaryny ödärden has ejid gelýär. Ol käbir transformatorlara 30 ýyldan hem köp wagtyň bolandygyny sözüne goşdy. Mundan başga da yerli hünärmen elektrik idaralarynyň maddi enzamlaýyn bazasynyň gowşakdygyny, hatda predikranitlaryň hem ýokdugyny, oňa derek adaty alümin timleri dolamaga mejbur bolýandyklaryny aýtdy.